Salam hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы. Bugün men şu arada 24. iyunu geçen Moskvada geçen bir yeniş bayramçılığına katnaşan Türkmenistan'dan gelen adamlar hem şol baydak var arada. Umumi şol Cahan Urşu'nun pidaları bolan adamlar var arada. Onun yankı ne derecede kıyınçılıkta, ne hili kıyınçılıkta, neçe pidaların üstünden şu yeniş geldi. O var biz bir devlet bolup yaşapıyoruz. O var ser değil ya devlete. Yani neyme dakliyana motor şongalak daşından yağı elenine hem milletler edil bir doğun yalak olup ağız biriktirip şol Hitler'in karşısına çıktılar. İnni şu tadı umumu bulun yağday nehili. Biz men bu mesele geçmekam umumi yankı bir haramda berdim Muhammedov hakta içe koylan sebebi biz inni öğrençtik mumara bütün bir devletin içindeki bir neme var simbol olsa inni nehilem olsa halk için yurdun içindeki bir manalı yankı halkın aniyetine, ruhuna, manalı nehili seneler olsa şolun hemmetini yuvaş-yuvaştan üyt göttü. Yine bu qarşılık bayramçılarını üyt göttü 27. Oktabrdan sentyabra geçirdi. İnni şu bolun yankı Cahan Urşu hakta bir yankı muqatnaşan adamlar var adı. Mun edil ön yanına yankı orsiyetten vekilhanan adamlar gelirdi. Yine mun atası şol Urşu qatnaşıptır. Yine şol ikinci Ukrayna frontun yankı neçinci dividiyasına boluptur, armiyasına boluptur. Şotayda yaralanıptır. Ol bolonlar belki ol adamın onun yalak halkın içinden giden adamların sanını deneştirip görün. Yani şol men çalaracık bu zatları yankını bella koydum da şu Türkmenistan'ın içinden yankı 300 bin adam gidiyor. 300 bin adam giden şu Cahan Urşu'na. Şon 86 bin yankı iyine qaydık gelmedi. Şu Urşun pidası olup qaldılar. Men öz daydamı milyanına qıpça olmasından şol bir 6 ay yaşamadı adam söylen şu Brest'te yoğun ömrünü qarışık geçirdi şoňa. Şol ayını geler, son geler deyip onun şoň iyine qalan jigitini yetiştirip şoň öýüni bir şeydir ömrünü ötürdü. Bizim halkımız gaty merdana halk. Onun bu zatlara hemme bizim Sovet Soýuzynyň içindäki milletler arasynda deň derejede durup şo taýda nimetdiler, görüşdiler, gatnaşdylar. Mene iň merkezi şu buat ni ýurduň başyna näme medin study gutoran adamlar şol. Ödüm aňyrsam yankı ödüm stomatolog adam diýil. Tapa diýok. Ahyry şol Lukmanna. Ýöne şol wurş bolany diňe medin studdan şol yankı professorlar, onun muallimler, studentler şotak 334 bin rubl veriyorlar. Yığnap, şol vurşu, şol yankı sanitarni nemeler ve sanitarni uçilişler üçün, onun yankı bir samolyotlar üçün yankı bir Sovet ılımdar deyip yeni şonu meňdeş. Yine de bir Daşowuzun yankı muallimler institutundan 28 bin yankı şol Daşowuzun kalhoşysy diýilen samolyoty gurmak üçin berdiler adamlar. Onun bir topur bir yankı milletimizden bir yankı bir goranmak fonduna 280 milyon rubl verildi. Şoň içinde 7392 kilo gyzyl bilen kümüş. Halkın özü şol düşman geldi deyip şu yağa karşı näme kömek gerek bolsa
elini ayağına näme bar bolsa hemmeni berdi bizim halkymyz. Şol ol dogry bizim halkymyzyň gahramanlygy bir topor bir iskadrileler, tank we bir kolonnalar gurully bu zatlaryň bu pulun netijesinde. Indi men aýtjak bolýan adam dine yankı haramda berdi Muhammedowyň atasy da bu zatlara goşulyp yankı kömek eden. Enaýyň bolmanyna yankı bir şowur şuwatyna 202 wagon uğradylypdyr. Ýöne bir kömek kökmünden şolara bir ondan bir yankı bir her öýden yankı var ya var 50 diye ya şoňa meňzeş saatlary şol fronta 202 wagon gitdi Türkmenistandan. Owo. Inni uruş wagty onun bütün bir näme Esserin Respublikasy bolsa o yaraly gelip dura otayda. Sen Orsun, Türkmeniň, Ermeniň, Azerbaýjanyň, Ýewreýiň, Tataryň, başlaryň ýok. Näme millet bolsa gelesi we bir döwlet. Bir döwlet bolup ýaşap beren bir uly hökümet göreşip dur ýaga garşy şondan o frontdan gelýän ýanky bir yaraly adamlar bar. Şonu Türkmenistana 43,5 müň yaraly geldi. Şonuň 20 müňsi ýende gutulup ýende fronda ýyna gaýtdy. Ine men bu zatlara agzamak bilen ýanky esasanam näme ýanky bir 78 müň bizim eskerlerimiz ýanky ordenlen medal alan. Düşdükmi? 112 adamam ýanky Sovet Soýuzyň gahrmany adyna galy. Olaň içinden 30 Türkmen. Men ýanky haramda berdi Muhammedowa berjek sorogum bir durdu gurban diýilen gahrman adam marka. On nirede gulluk edip ýende 110 adam bar. Olaň gulluk eden ýanky bir armiýasyndan ýa çastynan baýdany almadyň. Ya da Yakup Kuliyev diýip ýanky ol biziň atly nememiz bardy ýanky atly kavalere nememiz bardy. Şo taýda gahrman bolan ol köçülemizde belekler de bar bilýänler ýanky ýaşulyrak adamlar. Şolaň ady bir hili iýzagaly sen ataň ady bir hili öňe düşdi. Men sen ataňa at takçak gel o da elbetde esker bolanlar yaralananlar oňanak bolanmar ýöne ol her kimiň başynda bolla. Men öz kakamam gitdi sen mollymyň. Gitdi 20 ýaşly oglan bolup gitdi. Hol Rumyniýada Korsun Şevçenkoski şol ýanky gawawdan çykyp ýasy diýämi, bu kneşdi diýämi, şo töwreklerde ýanky yaralanyp nemeden adam hiç saçan ömrüne şunu batırlyk ya men şunu etdim diýip biziň ýanymda gurlan adam däl şol. Sebäbi özünden öktü, özünden batır şeýle onuň gaty bu günden pidan içinde özüni ol hiç saçan öňe sürme niyeti ýokdy. Sen inni bir ýurdun başına prezident bolup geldinde sen ol kitabyň aýdymyň bilen bolýa millet oňuşýa näme ol näme däle ýetdi bulap yalamak diýilýär. Sen inni geňem görenak millet. Sen bu ýöne seneniň baryndan beýtirip berdiň. Uğratdyň Moskwa, aňyrda bir ýanky özüň barmadyň. Bilemek nämeden çekindiňmi ýa bir zatdan gorkdyňmy garaz Covid'den gorkýarmy näme bizlere ýok diýen bolýan. Biziň adamlarymyzda gowy ýördiň orta. O tagam baraňak sen. Ol uğradan adamlarym näme bir topor azyp towzokmy näme maşynyň içinde oturan bolup o sen ataň bu gulluk eden ýanky armiýanyň baýdaryny götürýär. Bolýarmy sen şu diýänim? Ha? Bu biavrayçılık, binamızlık nämen alamaty. Sen şu bolup ýörşüň, şu halkyň içinde şeýtir, bütün milleti ol diňe ýanky bir 5 manat pul däl, ýa bir ýanky newet gaz däl, beýleki däl, bir newet gazam täzeden önüp dur. Pulum gazanar nesip bolsa millet inşallah adam Allah Taala ırskal beren bolsa azam ölmez. Ýöne bolyn bir tarihi seneleri sen üýtgeden bolup
Onan mara özüne çekip, öz maşgalaňa çekmek, ol bir hayalyk dämi, ol ayıp mesele dämi? Ha? Bizin ne vara bizde yüz galmada asıl binahilo bu yöne yurt başına gelene odalay bir kakasının ol gumunu getirdi barni kahraman eden mol kakasından galanlanan barni kahraman. Elbette ol kahramanlık yönü ol hemmemiz bu gidip gelen men öz kakamdan eşten sözüm aydeyin sana. Kurban kârıda sen gatib elet. Elini okudun. Men seni vara şol zaçot tavşırılmen. Bizim aynalarının öňünde hol hitrofkada gelip beren döwrüňden tanıyan men seni. Düşünükmi? Ýöne Kurban Kärimiň aydan sözi. Eger bizim hemmemiz kahraman bolýan bolsa, onda bu 112 adam o taýda janyny berip kahramanlyk adam. Onda olur kim? Olur kim? Nähilem bolsa hemme zadyň çin çaky bara, beýle de bir batnyksızlyk, beýle de bir hayalyk, utançsyzlyk bolmy. Ha? Bir iyi veren adamlar näme o taýda sen bolar, näme agsak geçiýalyk bara, maşyny otylar, ýörep bilen akmy. 3 adamyny urudýan Türkmenistanyň adyndan, Türkmenistanyň şöhratynyň adyndan urudýan adamdan şolarmy? Ha? İlýalyk şo taýda näme marşrowkany orana akmy, aýagyny götüren akmy. Ina edýän işiň sen. Indi ýene de bir meselen agzasyn melä olna senne 63 ýaş apsyň, Muhammed peýgamberiň ýaşyna ýetipsiň. Onuň muňa da sen saçyňa mende täzeden bir hili çalardy birak goýupsyň, bir sana bele de sen. Şo çal sen 20 000 manat çala sen. Soňra garalanmaly. Şu niýazam şeýdi, senem şeýdin. Şom bar bolup bilşiňiz. Ondan yankı bulur sen diýende çaların molup berde meçhitde okudun molup. O meçhitde okudyan bolsaň ol sen 300 adamy näme saklap otyrsaň ol ýigitleri bir owadan nefen 7-nji blogynyň 2-nji etagyna näme şin saklap otyrsaň olary? Ha? Olaryň näme günäsi bar? Ha? Sen ataň, babaň, ananyň bir yankı näme dinine uyon üçünmi? Ha? Sünni musulmanlyk üçünmi? Näme üçin sen şolary şu wagt şeýtirip şuňa salyp berýärsiň? Näme üçin bular ýitirme diýen, näme üçin bulary günü ölüme ertýän sen? Näme şu wagt şolaň bir topary Orsiýetde ýa başga ýurtda diýeli Türkiýede ýaşap ýör. Şo sen tutçuk bolup beren adamlaň gülýalak ne gatnap ýörler, meçhide gidýärler, gelýärler, namazyny okýarlar. Ta ýanky parzyny berja edýärler, musulman parzyny berja edip duran adamlar. Sen olar näme kowlap ýörsiň? Ha? O näme üçin aňyrda olardan hiç kim gorkanak, hiç kim kowlanak, olar arkayn işläp bilýärler. Sen heýwer düşünýänmi edýän zadyny milletin senden inni bozgunlukda, senden gorkusyny, bu milletin açlygy, bir işsizligi, hemmesiniň belasynyň köri, belan köri sen edip ýördiň şu zatlary. Näme üçin saklayan şol olanlary? Olary hökman şeýtirip öldürmelimi bulary? Bular giden gelen aga 1 ýyldan 2 ýyldan diňe maslagy gelip dur. Men arada çykyş edemde görkötdim ýanky Baltaýew Narkullyp. 81 kilolik ýigit 21 kilo hamilen sünk getirler. Diýşem döwük, oňmara ile ayagam döwük, sünklerim döwük. Olardan näme beýle gorkup ýörsiň sen? Sen ataň, babaň musulman näme? Sen indi musulmanlardan gorkýanmy? Musulmançylykdan gorkýanmy sen? Näme üçin şuna salýan milleti? Eger dogry olar bir ekstremist bolsa, terrorist bolsa, onu dogry, onu karar bar, kanun bar, sen bulary bar. Ol o taýda bir ýerde gelip beren bolsa, meçhide gitdi diýip ýaş oglany ýa sakkal öýberdi, bu kowlap bermäň näme? Ha? Ena sen indi şu wagt peýgamber ýaşyna ýetdim diýip
Aňyrda meçhitde daşyňa adam ýüşüren bolup ne otayda namaz okudan bolup ýörseň, dua okudan bolup ýörseň. O ýigitler näme bu döwür ütkede? Kimse okuwy diýär, kimse ýerrak dini uýa, din ilmini alýa. Näme aýyby bar oň? Ata-baba gelýän zada. Sen bir ýanky o seneler barada aýtdyk, o senelerim düzeltmeli. Olar sen düşünýäň, sen giden günüň bu zatlaryň hemmesi düzelir. Sen giden günüň şulaň hemmesi ýende öňkü barmaly ýerine barar. Millet korkurdan geçti. Görýärmi? Oğlulu gap ýören oğlanlary. Olar dogry biraz entek adrazykdyr bu nime diýenler. Ýöne öňkü ýalak bara ol bosup oturan adam ýokdur, görýärmi? Gowja pikirlen bu zatlaryň hemmesiniň hasaby bardyr. Ýerugiç bu milleti ýeten bu ýagdaýda beýtir gyryna salyp ýörseň, olar sen ganarlaryň, olaryň hemmesi gannar. Bir gün ahir şu zatlar üýtkär şonno sen düşünýärmi onuň bu zatlar gaterbet gutarara? Eger-de seni şeýle bir üýtköşük şans bardy, sen gelip şol gelen gününden beýlek ina şol 100 adama, 50 adamlaryna 7-9 adamyna goýberdim. Galanlaram öllü, inni şoň bilenem gurrun otoral, sen şonu edilýärdiň, emma etmedin. Etmediňiň sebäbi men düşünmän ýördüm. Beýtirip öz başyndan günähini näme üçin sowmady diýip men bir pikir atdym bolyn. Asıl seniň niýetiň onkudanam beter eken. Ola bir 100 adamyny bastı bolyn, sen 300 adam diňe din meselesi üçin saklap ýörseň, bir Amerikan ýanky gözlepine ýydy giderli ýanky din azatlyk üçin ýanky gaýtalap ýörler. Çykyş edip ýörler. Eşitmedik sen bolýan, sen eşitýärsiň gitjek ýerine. Ahir eşitmeli bolsaň. Ýöne ýanky olardan maşada ýüze goly ýende siýasat tutsak bar. Ol sensiz ýöne alýaňyza tutýan ýitirmedýän adamlar. Bu zatlaryň hemmesiniň hasaby hesibi bolaýmaly, şoňa düşün. Haramda berdi Muhammedow, halallyk sana ýokmandyr. Sen bir öýde bara biriniň ýeki ogly bolup lälijekçe ýetişen, düşünkimi hemme zat senki bolmaly diýip şo pikir bilen durmuş ýoluna alan adam. Düşünkimi? Ýöne näme etsen ýyrygiç hökman sen şo zatlara jogap bermeli bolsaň. Bir edip gören işten gaty gabaha diýişler. Päliňden gaýt. Gijraga minni. Öne päliňden gaýt. Halkyň haky bar. Narod emeýt prava. Adan yolu, atlanan